Aşgabatyň bankomatlaryna nowatlar saklanyp galýar. Türkmenistanda raýatlaryň bankomatlardan pul nagdlaşdyrmaklary bilen bagly problemalar bankomatlaryň öňündäki nowatlar saklanyp galýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatyň banklarynyň birindäki bankomatlarda dören şeýle nowatlar barada habar berýär. 6-njy dekabrda ýerden Türkmenistan Döwlet Täzirçilik Bankynyň Aşgabatyň Göýerogly köçesiniň ugruny ýerleşýän şahamçasyna degişli bankomatlaryň öňünde uly nowatlar döredi. Paýtagtyň ýaşaýjylary bank kartlaryna maliýe serişlerini nagdlaşdyrmak üçin bankomatlaryň öňünde nowata garaşdylar. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenistan bankynyň agdalýan şahamçasyna 8 sany bankomat var. Şol 8 bankomatdan 6-njy dekabr güni ýerden sagat 8-de diňe 2 sanysy işledi diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä sagat 10-dan soň ýene-de 2 bankomat işläp başlady. Muňa garamazdan habarçynyň täsirlemagyna görä bu bankomatlaryň öňünde pul nagdlaşdyrmagy garaşýan adamlaryň uly nowaty döredi. Türkmenistanda 2 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuna ýurdun paýtagtynda we regionlarda nagd ýetmezçiligi bilen baglylykda bankomatlaryň öňünde ýygy-ýygydan udyn nowatlar dörýär. Ýatladyp geçdik noýabryň ortasynda Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary Mary we Balkanawatda ýylatyň bank hasaplaryna geçirilen zähmet haklaryny nagdlaşdyrmakda çeken kynçylyklary barada habar berdi. Azatlygyň Marydaky beýleki bir habarçysy 11-nji noýabrda ýetiren maglumatyny welaýatyň owa ýaşaýjylarynyň pensiýa we döwlet kömek pullaryny nagdlaşdyrmak üçin regionyň Mary Bayramaly ýaly ýeri şäherlerine gatnamaly bolýanlyklaryny habar berdi. 5-nji noýabrda Azatlygyň ýurt içindäki habarçylary Daşowuz, Lewap we Mary welaýatlarynyň bir näçe etraplaryna ýerli ýaşaýjylaryň bank kartlaryna pensiýalaryny we döwlet kömek pullaryny nagdlaşdyrmakda uly kynçylyklara sebäp bolýanlyklaryny habar beripdi.